kömmeçleri 5 tonna deňelýär. Jorap önümçilik bölüminde bolsa her gije günnüzde taýýarlanýan jorap jübitleriniň sany 50 000 ýetýär. Munyň özi bu hususy karhanada her ýyly 18 million sany jorap jübitleriniň taýýarlanýanyny aňladýar. Ýere gelen aýsak şeýle köp meçherde durly ölçegdäki joraplary öňürmäge mümkinçilik bolan karhana tutuş sebitde öňdewarjylaryň biridir. Bu bölümdäki öňdirilen joraplary ýuwjy, uğradyjy, ütükleýiji hemde görnüş beriji kämil enjamlaryň ählisi ýerli hünärmenler tarapyndan bökdönşi işledilýär. Batlyk adam sosial karhanasyna zähmet çekýänleriň agla we wöllegi gen myllardyr. Russiya, Xitay, Qazaqstan ýaly döwletler karhananyň ýüplüklerini ul istegbilleri ýalar. Şeýle-de olar bu ýerde taýýarlanýan jorap jübitlerini we beýleki önümleri höwesine satyn alýarlar. Pekin paýhas ummany magtumuly pragyny belen sepketlerle beslemegi maksat edilýän Balkanawa şähernäki batlyk adam hususy karhanasynyň hünärmenleri halal zähmet çekip watanymyzyň ykdysady kuwwatynyň artmagyna öňjeli goşun goşmaga döredilýän giň mümkinçilikler üçin arkadaşlar gahrman serdarymyza we gahrman arkadaşlarymyza alkyş sözlerine diýerler.